Altynjy jelese umumy musulman doganlarymyzyň Ahmet han Gurbanpur bilen edilen munazaradan almaly netijeleriň hakynda. Bu jelse mowzugymyz-da bolsa aýa Pygamber aleýhissalam wagtynda kafyrlar, muşrikler, butperestler fakat Allatagalany asmany ýaradan, ýeri ýaradan, hemme zady ýaradan bilýärlermi ýa ýok, öz magbutlaryny, öz butlaryny juz'i umurlarda Halyk, ýaradan bilýärlermi ýa bilmeýärler hakynda. Bu bähsiň-de gapdalynda-da Hanefi mezhepde Akyda-i Nesefi diýip kitabymyz bar, Akyda kitabymyz, Şerh Akyda-i Nesefi diýip kitabymyz bar, şoň şerhi, Nibras diýip şoň şerhi, şoň içindäki metlebi gynansak-da tehrif edip-de üýtgedenleriň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şol Geçenki munazaradan eger şol awwalky bähsi gözleseňiz, awwalky bähs nämedi? Bähse taksimi towhiddi. Şo bähsde bir zada kän wagt goýuldy, kän oklaşyldy, kän alada etdim, kän düşündirmeklige talaş etdim. Nämäni? Ki şol zamanyň kafyrlary, muşrikleri, butperestleri, pygamberiň wagtyndaky kafyrlar, muşrikler, butperestler fakat Allatagalany halyk bilýärler. Hemme zady ýaradan, asmanlary ýaradan, ýeri ýaradan, älem-jahanda bar-ýok zady ýaradan fakat Allatagalany bilýärler, ol butlary, öz magbutlaryny Halyk bilmeýärler diýip, men şuny düşündirmekden alada etdim. Emma gynansa Ahmet ahun Kuranpur näme diýýär? Ýok diýýär. Olar diýýär, butlary diýýär, öz magbutlaryny diýýär, juz'i umurlarda Halyk bilýärler diýip barahym. Şu suratynda şu bähsi känden-kän oklaşdyk, känden-kän aýyşdym, nagadyr-ha delil aýtdym. Gynansak-da, şo Hudaýyň bendesine şi kefi düşündirip bilmäni, onda bu kefi goý dursun etdi, mundan el çekasana diýen gürrüň aýdypdy Barahym, indiki bähse geçaýly diýip aýtdy. Indi musulman doganlaryňyza şu gürrüňi men açyklap beresim gelýär. Öňçäk tagsyryň şol jelese-i munazadan bir-iki bölek gürrüň men taýýarladym. Birlikde gulak asaýly, ta ki meň aýtýan kefimiň haklygy belli bolsun. Şo munazaraň gözleseňiz belli gürrüň ki, Şu jilisi munazadan bähsi taksimi towhidi awwalky bölegi gözleseň, şuň üstüne nägadar ha biz oklaşdyk ki fakat şolar butperestler Allatagala halyk bilýärler emma tagsyr şoňa garşy çykyp hulasa ol bähsi ýaňky Burhany Tamanogy getirip Şerhe Gaýda Semin kitabyny orta getirip ony getirip nagadar ha oklaşdyk emma gynansakda düşündirip bilmän galdym. Bareli öňçä tagsyryň öz aýtýan gürrüňine şuň hakynda bir gulak asaýly taki inşallah taala men baraýyn şu gürrüň açyklamasyna. Getirip beriň şol bir bölek gürrüňini. Men Hafyz Jaka düşündim. Şaweliýellaňka ýaňky oň yzyndan hem düşündim. Juz'i umurlarda buta halyk diýdiler diýdi. Juz'i umurlarda buta halyk diýdiler diýdi. Juz'i umurlarda buta halyk diýdiler diýdi. Ýo ýo ýo, beý diýme Tahyr wele. Wele näme diýýär wele? Halyk diýen aga wele näme diýýär wele? Ştada wele ýälekem. We ýufewwidu ileýhi tedbiri beldihi min beladihi diýýär. Indi wele sen özüňem aýdýaň-da şäste sen şästäpde. Sen häftä sen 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 sen. Wele sen şästäpde şäle. Sado. Şästäp. Hop. Ine. Bir hem ögüdün Kur'an'ın o henizde. Hawa. Hemen berin dagide muttefik buden vacibul vücud fakat Allah Mutala ve zat-ı mukaddes mahlugat-ı buzurg ra çun hilgat-ı asman ha ve zemin ve arş kursi betta ma'budat anhara bi tenhayi aferide. O da. Ma'budanyň buzurgyň näme adam? Ve le in seeltehum men halakahum le yekulun. Men halakas semawati vel ard le yek. Ikna La tu'fakun. O berekella şu düşünmeýän şu Hudaýdan ýüz öwürýär-de. Olar juz'i umurlara halyk diýerler-de. Olar juz'i umurlara halyk diýerler-de. Olar juz'i umurlara halyk diýerler-de. Ýok, halyk diýmeýär, tagty. Hä, dur indi. Ýok, halyk, halyk az, hemme zadyň halygy Allah Taala. Inelikem, özüňiz gördüň musulman doganlarym. Dykgat etýärsiňiz dämi? Tagsyr näme diýýär? Şol muşrikany Mekge öz mabutlaryny juz'i umurlarda halyk bilýärler diýýär. Emma men näme, küllen şony inkar edýär ki, beýle bir zat ýok diýip. Ýene bir bölegi birlikde gulak asaýlyň. Iman we akyda-i müşrikan in bu. Allah halyky heme-i kainat. Heme-i kainat diýeni mujibe-i külliye gazyýeden. Juz'i umurlarda-da Allah halyk diýdiler diýýär. Butperesler-de şuny aýdýar diýýärler. Dogry aýtýar. Ha şeýlemi? Hawa şeýle. Ha pes juz'i umurlarda dagy näme butlara. Hemme halyk Allah diýerler. Allahdan başga halyk bar diýerler şolar. La yaqulunallah diýerler dämi? Fenna Fenna tusharun. Şo da. Sen ýaňy aýdyp oturmaňmy juz'i umurlarda buta halyk diýe diýip. Ýok, ta sen belli ýeteyim bak. Ha, juz'i umurda, juz'i umurda şolara bäzi umur tabşyrypdyr diýip aýtýar olara. Halyk diýene. Juz'i umurda halyk diýmeýär. Hiç zat diýmeýär. Juz'i umurda halyk diýmeýär. Hiç zat diýmeýär. Juz'i umurda halyk diýmeýär. Hiç zat diýmeýär. Tabşyrypdyr diýýär. O da kongoda derýada, ejazat bergode derýada dady ýetişmeli bolsa, bir Alla, awunjak döwünjek zatlar bolsa şolara. Awunjak döwünjigiň mesdagy men meriz bolsam ownukmy ulakanmy şo? Ejazat bergode. Elbetde bu bölek gürrüňde-de. Men diýen Allah tebarek we taala hemme zady ýaradan şony bilýänle, emma gynansakda Ahmadahan Gurbanpur iňki hemme zady ýaradan butperestan Mekge Allah taalany bilsin, şeýle bir zady inkar edipde gynansakda şuny kabul etmeklikden küllen ýüz öwürdi. O ne tenha özi, fakat özi däl. Şu taýda oturan şägirtleriniň hemmesi ki gynansakda Türkmenistanyň hemmesini çagyrypdyr şeýläk, şolaň-da hemmesiniň etigady şu mebna bilen ki, nauzubilla, Şu müşrikany Mekge öz mabutlaryny, öz senemlerini, öz butlaryny Allatadan başga halyk bilýärler diýip etikat etmeklik. Şol bir etikat we-de Kuranyň terjimesine ters, Kuranyň tefsirine ters, Henefi mezhebiň bar akyda kitabyna ters, nagadar ha kitaplar hatda Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleyhiň-de aýdan kepine ters. Emma bu gürrüňi şu taýda düşündirmeklik gaty gyn boldy. Allah Taala Malik Razyk hemme zat şo. Malikul Mulk da şo. O Malik bolsun, Malik bolany bilen onuň garşysynda halygyýeti bolmasa kyýam edibiljek. Hany hop men-de şoň ýanynda. O zaman butlary ilzam etmäň makamynda aýdýar. Hawa. Siz diýýär bu butlara halyk diýeňiz, eger halyk bolýan bolsa, onda asmany ýeri dargadar ahyryny. Burhany tamalyň mefhumyny düşünen wagtda. Butlara halyk diýmeýärler, butlar ýaňky aýtýarlar, hakykat diýýärler bilýäňmi? Halyk bolmasa näjüre dargatmaly bir nyzamy? Şo-da gürrüň şoň üçin, şolar şony düşünişmändirler, sen düşünýärsiň. Hol awalky aýdy eken. Awalky aýdy eken. Kimden ne kadar? Şolar ilzam edýär-de, siz düşün, düşüniň şoňa diýýär-de. Allah ýaranyň ony tabyr bir bäs sögele. Tamamyny onda pes aýap duruň. Elbetde şagideki müşrikany Mekge öz mabutlaryny juzi umurlarda halyk bilmesinle, belki asmany ýaradan Allatagala diýsinle, ýeri ýaradan Allatagala diýsinle, älem jahany ýaradan Allatagala diýsinle we öz mabutlaryny juzi umurlarda halyk bilmesinle, bu Kuranyň terjimesinde belli gürrüň musulman dogan. Kuranyň tefsiri gerekýär. Kuranyň terjimesinde belli gürrüň. Beýle bir gürrüňde gelip bula bir türkmen bir zat bolsa mese mälim diýýär-de. Mese mälim gürrüňi bula gelip inkar eder diýen oý mende bolmadygy derekli, men bärdäki akydaly kitaplardan muň hakynda delil gözlenip dogrusy barmadym. Kurandan aýtdym düşündirip bilmedim. Fe ennä tu'fekun diýýär-de barahym Kuranyň aýatyny kenara goýaýýar. Hadysdan düşündirip bilmedim. Telbeýi Moşşekany Mekgän gel sen, terjime edip ber. Şindi hemme gürrüň belli diýemde, terjime etmän üstünden atlap geçipdi barhym, düşünmeklikden ýüz öwürdiler. Jüzi umurda. Bir maslahat, men bir däne telbiýe okyp bereýin, Moşşekany Mekgäň telbiýesi. Ýa telbiýe Ýok, ýok, şuny terjime edip ber, şuny terjime etseň eýle bolýar, ode. Sefre 269 Tefsiri Kabuliji Jildi Sefi 269 sefesinde Müşrikany Mekgäň telbiýesi tagsyr bolýar. Aý ýaşly Halyk bilýänlemi ýa hemme zadyny Hudaý berip diýýänlemi? Lebbeýk, Allahümme lebbeýk, lebbeýk la şerike Şuňa çenli dogry daşy. La şerike. Seň hiç bir şerikiň ýok. Nauzubilla diýer demişdik. Illa şeriken. Meger seň bir şerikiň bar. Huwe leke şo seniň üçin, temliku sen şoň eýesi, we ma melek ma mowsulal ýa nafiýal we ma we Alladiki şola malyk bolup çykdylar şoň eýesi, we ma melek ýa hiç zadyň eýesi. Şolaň telbiýesi tagsyr. Maňa sen jogap bermänok. Men senden haýyşym bar. Ýok, haýyşym bar. Şu telbiýäni sen terjime edip ber. Telbiýäni terjime hem telbiýäň bähsi däl. Hezaran firga müşrik bar. Ýo, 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 o-da Ol malikiýeti aýdýar, halygy. Nihaýaten öwrülip gelemden soňram men mutalamy artdyrdym. Kuranyň üstünde öňküden käräk mutala etdim. Tefsirleriň üstünde öňküden käräk mutala etdim. Akydasy kitaplary öňküden käräk mutala etdim. Elhamdülillahi wel minne görsem manasy bula Ulamalarymyz Kuranyň terjimesinde, Kuranyň tefsirinde hasam has-da Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleýhi biziň akydada baryň şu surasynda Maturidi diýip etikadymyz bar, şoň öz kitabynda we ondan bäräkde-de bar Şerh Akaid Nesefiň mana şerhinde Nebrasda şu bir äp-äşgär bellije bir gürrüň musulman dogan ýazylyp goýlupdyr. Inşallah indiki jelselerde-de ýekan-ýekan delillemi aýdyp bereýin. Ta ki belli bolsun şul adamlar eke şu günki gün türkmen il arasynda bolmany ussady agyda tanylýa kitap ýazsyr bename hakykatul wesile we mahiyetul weseniye diýip ony agyda kitap tanylýa türkmen il arasynda gadym ýoluň agydasyny biljek bolsaň inelekim şu kitaby barypdyr şolaň ýanynda okymaly diýipdir iliň arasynda kep ýördüpdirle ta ki belli bolsun şul adamlar Kuranyň manysyna jahil musulman dogan Kuranyň tefsirine jahil şular. Akyda-i Maturidi jahildir musulman dogan, äp-äşgär belli bolsun musulman dogan. Elbetde şu arada bir dili ýurduň biri orta bir sorag-da sorsa salamali. Şeý diýse diýýär, Muny Kemal ahun, sen bir zat aýdyp dursuň, Ahmet ahun Gurbanpur başga bir zat diýip dur. Seň aýtýanyň aýdamyzda bize näme peýda bar? Ahmet ahun Gurbanpuryň aýtýanyny aýdaňda bize näme zerer bar? Men näme diýýän öde? Men şeý diýip aýtýan, Muşrikany Mekge asmanlary ýaradan, ýeri ýaradan, älem-jahanda näme ýaradylan bolsa, şyň hemmesini fakat Allatagala ýaratdy diýip aýtýar şolar. Meň etigadym şo, Kuran şeý diýip aýtýar diýýän. Henefi mezhep şeý diýip aýtýar diýýän men. Emma Ahmet han Kuranpur näme diýýär? Muşrikany Mekge diýýär, asmanlary, ýeri ýaradan Alladan diýse-de diýsin, emma juz'i umurlarda, awunjak-döwünjek zatlarda öz mabutlaryny halyk bilýärler diýip aýtýar. Hop şu ikisiniň arasynda o bir gapdal kabul etmäňde näme muşkil bir şeýle musulman dogan? Muşkil boldy, eger her kim şeýle bir etigady ki Ahmet ahun Gurbanpur ýa eşitjegen gürrüňimde şol awak jelese munasy aýdan zadyna etigada biz gelsek şeýle bir etigady kabul etsek Kuranyň içindäki ba etigady inkar eden adam bolýaň. Kuranyň terjimesine gelen zady inkar eden adam bolýas gynansakda. Kuranyň açyklamasyna gelen etigady inkar eden adam bolýar Hudaý saklasyn. Hanefi mezhep boýunça Nebras diýip, Şerh Agyda Nesewi diýip agyda kitap ýazylypdyr. Şondaky besirahat gelen zady inkar eden adam bolýar musulman dogan. Wagty ki sen özüň indi hoküm ber, biz gelip bir aýy Kuranyň içindäki äp-äşgär köre belli gürrüňi aýdylan zady inkar eden adam bolsak, biz iman taýdan, agyda taýdan biziň ýagdaýymyz näme bolar? Hi? Topalaý rahmetullahi näme diýýär? Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýýär dämi? Başda pes onda akyda dogry bolmaz şeýle dämi? Bizde bir akyda eke Kuranyň terjimesine gel musulman dogan. Otam şo taýda muň hakynda äp-äşgär edip haýsy hak, meň aýtýanym hakmy ýa şoň aýtýany hakmy musulman dogan? Şu arada hetmi şuň hakynda oturyp-da gyzawat etmeklik gerek. Maňa näme diýip sawsa musulman dogan işimiz gaty hatar ýetýär. Elbetde bu jelesede Men Kurandan aýtjak däl. Şoň bile bilen Kuran bilen gürrüň edende düşündirmeklik kyn bolýar. Fe enne tu'fekun diýe sawulýa gidiberýär. Hadysdan-da gürrüň etjek däl. Belki şu jelesede Hanefi mezhep boýunça Şerh Agyda Nesewi diýip bir kitabymyz bar. Şu kitaby Agyda bütin türkmen il arasynda, Horasanda, Beluçistanda, Pakistanda, Hindustanda Hanefi mezhep men diýen adamlaryň arasynda taşa kim men bilýän, şun bolmany kitaby Agyda ders berilýär. Bizde başga bir kitaby Agyda okaýamzak dogrusy. Bizde başga bir kitaba akyda okaýamzak. Otam şuň şerhi bar, Nebras diýe. Şu Nebras diýen kitapda serahaten, ýagny Mebhezul Imanda şu zady serahaten ýazyp goýupdyr. Ki näme diýe bolsa ybaratyny okyp bereýin, nälekem. Mebhezul Iman bardan gözläň. 393-nji sefhe, şer ýaňky Nebrasyň kitabyny bardan gözläň, serahaten ýazygly. Näme diýe bolsa, Fe innel arabe bişek araplar Pygamber aleyhisselam katynda kafirler, müşrikler, kânet ta'takidu, ýöne ta'takidu däl, kânet ta'takidu, etigat etýärdiler, istimrari suratynda, Hakga ýüreklerine jaýlaşan gürrüň şemişdik, o-da näme, enne halikas-semai wal-ard, bişek asmany ýaradan, belki asmanlary ýaradan, ýeri ýaradan, we gaýrahuma, asman ýerden başga her bir zat bolsun, hemmesini ýaradan kim aýdyp, kim diýerlemişdik, huwallahu teala, Allatagala diýip aýdarlar diýýär. Bolýarsyň dämi? Dogruja akydadäki, kitapdäki gelen zada Kuranpur tagsyryň aýtýany gynansak-da, juz'i umurlarda şolary Halyk bilýär diýen gürrüňi serahaten ters gelip. Hop, muňa delil-de gerek dälmi? Delil gerek. Delil näme diýýär? Kalallahu Teala, Allah Tealaň aýdany bar diýýär. Ýa men aýtdym-a, Kuran ters gelýär diýip. Kuran terjimesini ters gelýär diýip. Hudaý Teala näme diýýär? Ençeme aýat bar. Ve le in seeltehum men halakas-semawati wal-ard. 61-nji aýat. 63-nji aýat, Sure Ankebut, 21-nji pardadadyr. Bardaň okyň Hudaý size näme diýýär? Ve le in seeltehum men halakas-semawati wal-ard eý Muhammed Mustafa kasam, şu eger sen kafirlerden, müşriklerden sorasaň, men halakas-semawati wal-ard asmanlary ýeri ýaradan kim? Ve sahharaş-şemse wal-kamar aý gün doguryp duran kim diýip aýtsaň näme diýerler? Le ýekulunallah gat'an Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Bu tagsyr näme diýipdi? Juz'i umurlarda olar botlary halyk bilýärler diýýär. Emma Kuranda näme forum geligini? Diýsinler-de, men şo forum düşünýän ýok. Inälekem Hanefi mezhebiň öz etiqady kitabynda Kurandan delil getirip näme diýipdi? Ennel arab fe innel arabe kanet ta'takidu enne halikas semai wal ard we gaýrahuma huwallahu taala. Men aýdamok, Jynap Ahmet han Kuranpur tagsyr we şonuň şägirtleri ki şo zada bar hem bir tür bolup şuň hakynda men bilen gygyryşdyňyz. Inälekem siziň şu etigadyňyz Dogruja gynansak-da bar ahim Kurana ters gelip. Nirde geligini? Amanlahunyň kitabymy? Ýok. Wahhabiliň kitabymy? Ýok. Dogruja inälekem öz agydeti kitabynda geligi. Otperesti nämäň mebnasy bilen? Juz'i umurda halyk bilýärlermi? Ýok. Onda diýýär, Ýa'budunel asnam imma li'enne leha şefa'a diýýär. Botperestlik etýärler, gawy adamlaryň botlaryny bejeripdirler, zatlaryny bejeripdirler, şoňa sygynýarlar, oda-da Hudaýdan sygynsyn diýip, ýogsa-da Hudaý taň ybadatyny ýene bir zadyna Hudaý tara şirk getirip, şu bir fasyt agydalar bilen Hudaý saklasyn, şolar botperest bolgun. Indi bir geň galma zat bolýar. Indi şu gürrüň bize düşünikli boldy-da, şeýle dälmi? Eger biz şeýle bir etikady kabul etsek, şu Kuranyň terjimesine ters. Kuranyň tefsirine ters. We hasdan has-da hop biz Kuran hadysy öz ulakan ulamalarymyza görä düşündirmeli. Ine şu Agydati kitap Nebras 393-nji sefesinde Mefesul imany bardan gödeň serahatan Ahmet han Kuran bu tagtyn şu aýdan gürrüňine ters geligili. Mundan bir geň bir zat bolsam. Geň zat näme boldy? Ony şu inen eken. Şu kitap bolýar. Şu Ahmet han Kuran bu tagtyn öz kitaby. Hakykatul wesile we mahiyetul weteniýe at dakypdyr. Türkmen il arasynda ussady bolman ussady agyda tanylýar. Her kim türkmen il arasynda dogry agydany öwrenjek bolsa, şu kitaby okymaly diýerler, o kitaby özüň-de okymaly däl, gidip şoň hüjresinde okymaly diýerler. Geň galma zatçy, Ahmet han Gurapuryň özi şu ýaňky meň aýdan kitabymdan ki Nebrasdan bolsun, eýnen şu etigady şu öz kitabynda ine 106 sefini getiripdir. Öz kitabyndaky bar zady gynansak-da ýene-de munazada inkar edip, nagadar-ha şunusyny gürrüňler sürdi gynansak-da. Inälikin we-de 106 sefe, Innel arabe, ýaňky okyana bar zatlam şi, Kânet te'tekidu enne halikas-semâi wel-ard we gaýrahumâ huwallahu teâlâ. Teâlâ mysal etmekdir, men artdyrdym, görýäňmi? Kalallahu teâlâ, Ve lein se'eltehum men halakas-semâvâti vel-ard leyekulûnnallah, velâkin ya'budûnel-esnâm, imma lienne leha şefâ'a. Olar butperest ýetýärler, olar Halyk bilenaklar, şoň şefaaty bar, biz olara sygynýas, olar Hudaýa sygynsyn diýip aýtýarlar. Şu suratynda nauzubilla bir fasyt akydalar bilen barahym suratynda barahym şola näme etýärler diýýär, gelipdir butperest ýetipdirler diýýär. Bu bir geň galmaly zat. Öz kitabyndaky bar zady gelipdir munazarda ýene inkar etmekligi. Mundan göwnde bir gürrüňde bar ýöne. Gynansakda näme etdir o-da, şu ýaňky ybaraty erebini getirip, şoň terjimesini üýtgedipdir. O-da, okyp bereýin, öz ýazan kitabynda ony. Gerçe an moşşekler halykyýet asman ha we zemin ha Hodara ýegane mipendaret diýýär. Ybaraty erebiň o-da, Enne halykas semai wal ard, o-da, Araplar, kânet ta'tagidu, etikat etýärdiler, enne halikas semai wal ard, asmany ýeri ýaradan, we gaýrahuma, asmany ýerde başgany ýaradan, kim? Huwallahu Taala diýip aýdypdyrlar, şeýdämi, serahadan. Emma bu nähili terjime etýär we-de, Gerçi an muşrik der halygyýeti asmanha we zeminha Huda reýgany min fidarat diýýär. Halinki, ybarat erebide näme forma berildi? Halykas semai wal asmany, ýeri we asmanlardan başgany ýaradan Allah Taala diýip geligirler, görýäňmi? Emma terjimesinde näme edipdir we-de, Der halygy-da asmanha we zeminha diýipdir. We asman, ýer we başga zatlar diýip, muny gynansak-da sada tährif edip dogry mana bermepdir. Näme diýip muny dogry mana bermepdir? Şoňki şyň aňyrsynda bir duýgy bar munda. O duýgy näme? Şo zamanda Pygamberimiziň wagtynda kafirler, müşrikler botlar çagyrýarlarmyşdyklar, zatlar çagyrýarmyşdyklar, şolar şefaatçy bilýärmişdikler, şolara sygynýarlarmyşdyklar ki siz gitseň Hudaýdan sygynyň diýip, Bu wagt biz ki tewessül etýäs, öwlüýalara çagyrýas diýýär ki muňa tewessül hem diýilmeýär, biz olary Halyk bilemzak, olar şony Halyk bilip çagyrýarlar, olar şony Elah bilip çagyrýarlar, biz Halyk bilip çagyramzak, bizi Elah bil diýip çagyramzak diýip-de şeýle bir duýgyny orta atmaly. Hop, inşallah gürrüň beter uzaga gitmesin, Allah Tagala nesip etse inşallah indiki jelesede şu formen ýekan-ýekan öe turup giden üçin musulman dogan maňa şu bir borç şu. Ýaňy men şula Jahyly bu Kuran diýdim-da, agyr degendir töweregindäkilere. Hä, we-de siziň tagsyryňyz-da maňa ýehudi diýen, ýehudi sypat diýen, şular-da ýadyňyzdan çykmasyn bolýamy? Siziň ö, men äwwelim bar şular ajy kep agzym alyp durdy siziň hakynda. Siziň tagsyr maňa iňlisiň mozdur diýen, ýene bir zat diýen, şu üç talagyň-da gürrüňini siziň tagsyryňyz öwürläp meň agzyma almaklyga sebäp bolan öz sydagatymy sabyt etjek bolup, siz özüňizi öňçi ötgin öňçi özüňiz basyň, ötmese bize basyň bolýamy? Siz özüňizi ýok ýok gürrüňler aýtýarlar, biz hem ahyr janymyz ýanyp, haýygaty aýtmaly bolýas musulman dogan, şu bir bize wezipe, adamlar iki gelipdirde türkmen ili arasynda bolmany ussady agyda taýyn edilipdi gynansakda dogruja kurandäki bar zady gynansakda dogry düşünilmäni şeýle türkmen iliň arasynda bir fasyt agydalaň döräpdi barahym il arasynda hudaý saklasyn bir bolumsyz ýagdaýlaň orta gelmekine sebäp bolupdy Allah nesip etse inşallah indiki jelese gürrüňiň yzyny alyp gideris. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.